Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Hemme taryflar ol bir Allah üçin ki, tamamy jahanyanyň Perwerdigary, perwerişdehendesi, ýokdan bar eden. Ol Allah ki, bizi ýokdan bar edipdir, biz ýokmuşdyk. Biz aslan bizden eser ýokmuşdyk, şol Allah bizi bar edipdir. Ýedi gat asmany ýaradan şol, ýedi gat ýeri ýaradan şol, daglary ýaradan şol, baglary ýaradan şol, Derýalary ýaradan şol, çölleri ýaradan şol, ot, suw hemmesini ýaradan şol, adamzada jan beren şol, şol zaty ki gijäň garaňkylygyny getirýä, şol ebel, ebet, ebet, hemişeki ta kyýamata çenlimşin gijäň garaňkysy etip goýsa, şondan başga öwürläp muny aýyrjak ýok. Ol zaty ki gündiziň ýagtylygyny getirýä, şol Alla eger gündiziň ýagtylygyny getirmese gijeden soňra, başga getirjek ýok. Gündiziň ýagtylygyny getirip-de, ony aýyrman goýsa, başda-da öwrüläp, bize bir asaýyş tapar ýaly, aramyş tapyp-da, gaýgysyz uklar ýaly gije getirjek ýok. Ol Allaýy ki, ýagyn ýagdyrýar, şol ýagyn bermese başga hiç bir ýagyn berjek ýok. Ol Allaýy ki, ýagyn ýagdyryp, yzyny kesýär, eger şol yzyny kesmese, başga hiç bir kesibiljek ýok. Ol Allaýy ki, ýel iberýär, mylaýymjak ýel, gataňrak ýel, Güýçliräk ýel, ýagyn ýagmazdan öňçä biz hoş bolýas, ýel geldi, indi ýagyn geljek diýip, ol Allaýy ki şu ýeli ibermese, şondan başga hiç bir iberjek ýok. Ol Allaýy ki ýedi gat derýaň nagadar suw bar, şondan habary bar, ýedi gat asmanda nagadar ýyldyz bar, şondan habary bar, nagadar gewreli zenanalar bar, guşlar bar, Heýwanlar bar, hemmesiniň göwresinden Allatagalaň habary bar. Halanyna gyz berýär, halanyna ogul berýär. Islemedigine bermeýär. Ol Allaýy ki, ýüregiňi urduryp dur, diliň aşagyna çeşme goýupdyr. Gözüňe görüş beripdir, eliňe kuwwat beripdir. Şol Allaýy ki, biziň Halykymyz, Malykymyz, Razykymyz, ýokdan bar eden Alla. Haýygatda şol Allany ynsan awwal başdan köpden köp Külli zendegi ruzmerede ynsan köpder köp görýän zadyň Allanyň nygmaty Allany öwmeli. We Allah Taala şu ýaratmaklygynda musulman doganlam şu ýedi gat asman ýedi gat ýer we ma halaknas semawati wal arda we ma beýnehuma batyla diýýär Allah. Asmanlary ýeri we şuň arasyndaky zatlary biz batyl ýaratmadyk. Zalike zannullezine keferu bu kafirleň etýän gümäni. Ki bu zendigiýe dünýe bir halanyň edip ýermeli, halanyň iýip ýermeli, halanyň içip ýermeli, halanyň geýip ýermeli. Bu kafyrlaň gümänisi zendigi dünýäň hakynda. Emma musulmanyň maksady, musulmanyň düşünen zady Allatagalaň Kuranda musulmana beren düşümi näme? Şu dünýe o dünýä bir mähelli güzer. Ellezî halakal mewte vel haýat. Allah ol zady ki ölmekligi ýaratdy, Direlmekligi ýaratdy, şu gelip gitmek nämeden çürim? Şu diýýär, Liýebluwekum eýýukum ahsanu amala. Ta biz sizi synap göreli diýýär Allah Taala. Azmaýyş edeli, haýsyňyz gowrak bolýarsyňyz? Haýsyňyz gowy amal etýärsiňiz? Haýsyňyz dogry amal etýärsiňiz? Ertir kyýamat güni näme boljak? Ve ennes-saate atiýetun la raýbe fiha. Bişek kyýamat gün geljek. Hiç bir şeki ýok şonda. Esli maksat näme musulman doganlarym? Şu dünýäni ýaradylmakdan ynsanyň azmaýşy Allah bizi o dünýeden çim iberipdir. Bizi şu dünýä Allatagala zindigi etmeden çim ibermäpdir, belki zindigi bejermeden çirim iberipdir. Bu dünýä bizi ýygnamana gelmäpdiris, belki öwümizden kyýamata ibermeden çirim gelipdir. Belki şu dünýäni Allatagala fagada fagat bir azmaýyşdan çirim ýaradypdyr. Sermaýa beripdir malyň, menalyň, mülküň, eýiň, öýüň, ýeriň, ýurduň, wujudyň, janyň hemmesi amanat, ertir kyýamat gün şulaň hemmesinden soraljak, şuny saňa sermaýa edip beripdirler, ertir kyýamatyňa näme teýýarlaýarsyň? Ölüme hemme kişiň ynamy bar. Kafirler-de ölüme ynanýar. Ölüme ynanmaýan ýok. Hemme kişi ölüme ynanýar. Emma musulmanyň zendigisinde ölüme ynanmakdan soňram ýamaşjadan bir zendigi bar. Musulman şoňa ynanýar. Musulman adam şoňa ynanandan soňra, ýüregine jaýlaşandan soňra o dünýäni maksat tutunýar. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň wagtynda kafirler barmyşdyr. Hem çeneki şu zamanda kafirler kän. Kyýamata ynanmaýan kafirler. Ölme hemme kişi ynanýar diýdik-a. Ölme kafirler-de ynanýar. Emma ölümden soňra ýamaşadan bir zindigi boljak, ýamaşadan bir haýaty boljak, hesap boljak, kitap boljak, iýeniňden, geýeniňden, içeniňden, ýatanyňdan, turanyňdan, hemme zadyňdan soraljak. Şo tasyn maksat bar ahy musulman bilip ýaşaýar. Ohm şol kyýamata ynanmaklyk äsli maksat ynsanyň zindigisinde şo. Şu dünýä gelmekden maksat kyýamata ynanypda şo kyýamata teýýarlyk tapmaklyk. Allah Taala öz mübarek kelamynda Kyýamata ynanmaýan adamlara bir ýüzlenip bir kep aýtýar. Şonuň terjimesini aýdyp bereýin. Kyýamata ynanmaýan adam. Kyýamaty gören barmy? Bir nefer görüpdir. Pygamber aleyhissalatu vesselam, başga hiç kim görmäpdir. Emma kyýamaty görmedik adamlara-da Allah Teala şu dünýede kyýamaty teswire çekýär. Kutilel insanu ma ekfara. Ölüm bolsun şu ynsana, nagadar nasypas, nagadar näşükür kyýamaty inkar etjek bolýar. Min eýyi şeýin halaka, nämeden ýaradyldy şu ynsan diýip. Şu ynsan iki kyýamaty inkar etjek bolýar. Şu fikret sen nämeden ýaradyldy? Min nutfe, bir damja suwdan ýaradyldy. Halakahu fekaddere, ol zat Allah ol zat ki şol bir damja suwdan şony ýaratdy. Fekadderahu, oň eline, aýagyna, gulagyna, burnuna endaza berdi. Her gaýsy bir mygdar bolmaly. Enesiniň wujudynda ony wujuda getirdi. Summes-sebile ýessara, ondan soňra onuň enesiniň göwresinden çykmaly ýeri asan etdi. Summe amatehu, ondan soňra gelip dünýä ýaşady. Belli wagty ötenden soň Allah Tagala ony öldürdi. Feakbarahu, ondan soňra ýamaşjadan göre saldy. Summe izâ şâe enşereh, soňramda her wagt Allah islese, ýamaşja şony direltjek-de, görden çykarjak diýýär. Ýagny gözi Allah Tagala şada ynsana bir zatlary ýatlap dur, ynsan sen pikir et, awal bir damja suwduň, eneň wujudyna seni jaýlaşdyrdy, o taýda saňa göz, gulak, burun berdi, ýamaşjadan şol enäň göwresini seni çykardy, sen hiç zatdan habaryň ýokdy. Ýagny bir gaýry ygtyýary zatlar seň zendigiňde bolupdy, ki meni Allah şony etdim diýýär. Ondan soňra sen geldiň zendigi etdiň, ýamaşjadan ölmekligiň öz ygtyýarynda däldi. Ýamaşjadan gabra girmekligiň öz ygtyýarynda däldi. Eýnen şu forum ýamaşjadan seniňde wujuda gelipdi, ýamaşjadan gabyrdan çykypda, ýamaşjadan bir zendigi etmekligiň bu seň elinde boljak däl diýýär Allah Taala. Ýa eýýuhannas, eý adamlar, in kuntum fi raýbin minel ba'th, eger siziň kuçekdelen şekiňiz bolsa, öwürläp direlmekligiň hakynda, fe inna halaknakum min turab, pes siz oýlanyň diýýär Allah Taala, öz ýaradylmyşyňyza, ki biz sizi nämeden ýaratdyk? Başdan sizi toprakdan ýaratdyk diýýär. Summe min nutfe, ondan soňra bir damja suw etdik. Summe min alaka, ondan soňra 40 günden soňra bir parça gan etdik. Summe min muzgatin muhallaka we gaýri muhallaka, ondan soňra bir bölek et etdik, bir üwügildiren et ýalak etdik ki, ýarysy ýaradygly, bir mygdar ýaradygly, bir mygdar ýaradygsyz. Näme diýip şeýle sizi merhele-merhele ýaratdyk diýýär Allah Taala. Näme diýip Allah ki boldy ýende bolýar ki? Allah Teala wujuda geldi diýse bir zat bolýar. Näme diýip merhele-merhele ýaratdyr? Allah diýýär, Linubeyyine lekum, size düşündirmeden çim eý ynsan, sen fikr et sen bir damja suwduň, bir damja suw hem ýokdy, ene-ataň arpa iýdi, çörek iýdi, bugdaýdan, arpadan, alma iýdi, pyrtykal iýdi, sen owal ýerdediň, ol ene-ata ony iýip, gelip bir damja suw bolup, enäň göwresine biz jaýlaşdyrdyk, o ta saňa göz berdik, gulak berdik, dil berdik, göwüs berdik, Şu form saňa wujud berdik, ýamaşjadan sen şu form merheler zendigiňde geçirdiň, şu zatlar saňa düşündirmeden çilim eý ynsan, ki sen oýlan ýamaşjadan sen bizi diretjek diýýär Allah Taala. Fenzuru ila athari rahmetillah. Allahyň nazar rahmatyny gözläň. Ýagyn ýagandan soňra ölüp ýatan arpaň üstüne, bugdaýyň dänesiniň üstüne, pamyň tohumynyň üstüne suw iberýärsiň, ýa Allah depeden suw iberýär. Keýfe yuhyil arda ba'de mewtiha. We-de näform Allah Taala direltýär şu ölüp ýatan ýeri. Näparum şu dänäni direltýär? Inne zalike lemuhyil mewte. Bişek şol Allah hetmin şol ölülerde direltjek diýýär. Hetmin hetmin şol ölülerde direltjek. Oňa taýda musulman doganym, şu dünýä gelmekden maksat o dünýä. We Allah Teala wade beripdir. Her kim ki şu dünýede Allah'yn razy etjek diýip, Allah'yn razylygyna görä Şu Alla razy bolsa bolýa, halka görä men ýaşajakgä, Halyka görä ýaşajak, ile görä men ýaşajakgä, dine görä ýaşajak men diýip, maksat tutunsa bir adam, Alla şoň dünýesini-de abat etjek, ahyretini-de abat etjek. Wede beripdir özi. Men amile salihan min zekerin ew unsa, her kimi ki amaly salyh etse, şerigata görä ýaşasa, erkek bolsun, heleý bolsun, Alla Tagala fark edenak, we huwe mu'min ýöne imanly bolup amaly salyh etse, Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, Biz hetmin-hetmin şeýle bir adamy ki, şu dünýedem, ahyrede maksat tutunyp ýaşasa, Allany razy etmek maksat bilen ýaşasa, halka görä ýaşamasa, Halyka görä ýaşasa, ile görä ýaşamasa, dine görä ýaşasa, Alla näme etjek diýipdir? Felenuhyiyennehu hayaten tayyibe, Biz hetmin-hetmin şol adama bir pakize zindegi biz şu dünýede şoňa berjek. Arassa zindegi. Hoşwagt bolasyň gelýär. Hoşbagtyny wujudyňda, zendigiňde ehsas edesiň gelýär. Hana-bagdaňda hoşwagt bolasyň gelýär. Oglan-uşaň muwaffak bolanyna bolýarsyň. Dünýede-de, ahyratda-da. Allah näme diýýär? Şu dinde, diýanatda men şuny goýdum diýýär. Ve men a'rada an zikri her kimi ki meniň şerigatymdan ýüz öwürse, zendigide namaz bolmasa, hanwada namaz bolmasa, namaz jamaat bolmasa, hejap bolmasa, halal haram bolmasa, fe inne lehu maişeten zanke bişek şol adamyň zendigisi perişany bolar. Perişanyň illeti pulsuzlyk däl. Perişanyň illeti öýsüzlik däl. Bula bir muşkulaty ki, ki gelip dur, gidip dur. Dünýäň ýaşaýşy kynçylygy-da üstüňe alyp duranak, hoşlugam üstüňe alyp duranak. Perişanyň illeti Allah diýýär, bidin ýaşamaklyk. Bidin ýaşamasa-da dine görä ýaşamasyzlyk. Namaz, namaz jamatyň bolmasyzlygy. Şol şu ýüregi ýaradan Allah-da şu gezek ýürek gurup dur şu. Biz şu ýürek bilen ne kadar zatlar gowurýas. Gurmaklygyna ygtyýar ýok şuň. Durmaklygyna ygtyýar ýok. Bu bir bir günä gurmana durupdyr bu Allaň emrine. Bize haçan başlandan habarymyz ýok. Enäň göwresinde gurup başlapdyr. Bir günde durjak bi. Biz nirde durjagyny hem Allah bilýär muň. Haçan durjagyny hem Allah bilýär. Belli däl namazda dursun. Belli-dä ekerdun ýerde dursun. Belli-dä hejapda dursun, belli-dä bihejabyda dursun. Belli-dä üşür zekadyň jaýynda dursun, belli-dä üşür zekadyň onuň-munuň garybyň hakyny iýip beren wagtynda dursun. Bir gün durjak bi. Emma şu ýüregi ýaradan Alla, wede bir mysal uraýyn. Adamzat şu wagt uklamaly bolsa, Uklaňda, uklamana bir sebäp bar. O-da hoşbagtyny ehsas etjek bolsaň zendigiňde, hoş boljak bolsaň, wagan, hoşbagty wagan wujudyňda, zendigiňde derk etjek bolsaň, ýetişjek bolsaň, ýekeje bir ýoly bar, dine görä bolmaly. Pulda dä, ýerde dä, ýurtda dä, maşynda dä. Bizre bir muzakrafatyň yzlaryna, onuň-munuň namysyna düşüp, ýene bir zat başga haý-höwesiň yzyna gezmekliginde, dine görä ýaşamakdyr. Şu Allaň aýdanyna görä bolsaň, Allah şu kalby gurduryp duran özi şunda aramyş goýýar. Bir adam şu wagt ýatmaly bolsa, ýatmaly bolanda ýatmana köpçek gerek, ýorgan gerek, körpençe gerek, gyşyň güni bolsa gyzgynjak ýer gerek, buhary gerek, inälekem gyzgyn ýer bolsa küler gerek, Otagy garaňky etýärsiň, ogluň şoňa gyk-çyk etme diýýärsiň, men ýatjak diýýärsiň, gözüň ýumýarsyň, osam uka gözleşýärsiň. Uky ygtyýary däl ýöne. Özi hemmesi ygtyýary-ha. Esbaby uky, ukyklamaklygyň esbaby bar, Şular ygtyýary, adam ygtyýar etýär şulary. Emma ukyň özi, ukyň özi ygtyýary däl ýöne. Gözüň ýumýaň, haçan uky gelse gelamaly. Bir tagta derman atýan, uklap bilmeýän ýerinde bar. Ukujak diýip uklap bolanak. Allah bermeli ukyny. Bir gaýby zat bu, Hudaý tarapdan gelmeli. Eý niçipor musulman doganym, hoşy, hoşbagty, aramyş, sukun, şu zendigide rahat ýaşamaklyk, Şil nämede? Şu dinde şi. Namazyň, namaz-jamatyň, diniň, diýanatyň, hejabyň, mähremiň, namähremiň. Şu yslama görä ýaşamaklykda Allatagala şuny wada beripdir Hudaý Tagala. Felenuhyiyennehu haýatan taýýib. Bir pakize zendegi biz şoňa berjek diýip. Ýürek urduryp duran özi, ýüregiňde şu kast bolsa Allany razy etmeklik, ýüregiňe şu kast bolsa dine görä ýaşamak, ýüregiňde şu kast bolsa Halyga görä ýaşamak, Alla şoň berekedine Seň ýüregiňde arameş goýýar. Ýaňky ukyň gürrüň-da. Ukyň esbabyny tutunýaň, Alla ukyny bermeli. Hoşbagtyň-da esbaby din-diýanat, Alla şuny bermeli. Hemin töri men hoş boljak diýip hoş bolup bolmaýar. Hiç wagtda hiç zamanda. Goňşy taýda musulman dogan, bu dünýe bir mähelle emel. Emel ýeri bu taýda. Zähmet çekmeli. Äpberip gitmeli inäleken. Haçan gitseň gitjek muňa. Şuny känden-kän ýatlamaly. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, näme diýipdir? Iki däne nesihat bereni araňyzda goýdum diýýär. Biri kepleýär, biri keplemeýär. Kepleýän Kuran, Kurany kep kepleýär sen bilen manysyny düşünseň. Şu Kuran saňa nesihat berýär, kepleýän nesihat berýän. Keplemeýände bir nesihat berýän goýdum, o näme, o ölüm diýdi. Magtymguly bar, Gurustana fikr eýle, Gurustana bar, otur-da fikr eýle, gör men-men neler ýatyr gum bolup, bir gözde birçe Aşyr şyha bar, haw Posalok işan rahmetullahi aleýh ýatyr, ulamalar başda, Baýjan ahun tagsyr rahmetullahi ýatyr, başga ulamalar ýatyr, garaçylar ýatyr, öýlenjek ýatyr, öýlenen ýatyr, bir gyzly ýatyr, gyz oglan ýatyr, namzetli ýatyr, ýumruk ýalyk oglan ýatyr, Hemmesi ýetim musulman dogan, bizem şoňa barjak. Otam şu taýdan şu dünýede ölümi köpden köp ýatlamaly, maksady ýatdan çykarmaly däl. Dünýäni işlemeli diýen gürrüň ýok. Dünýäni işlemeli şuny. Işlemeseň bolmar ahym muny. Oglan şoňa harç harajat bermek de boýnuňada. Emma şoňa harç harajat berjek diýip namazdan galsaň, namaz jamatdan galsaň, din diýanatdan galsaň, hä bu bir ulakam bir betbagty. Hem özüňi betbagt eden adam, hem oglan-uşagyňy betbagt eden adam bolýarsyň. Dine diýanete pikir etmeli. Ertir kyýamat güni türkmençilikde aýdylýan gürrüň, aý, ýüregiň dogry bolsa bolar. Beter gaty tutup bermeli däldir muny. Ýüregiň dogry bolsa bolar, ýürek bir ýerde dogry bolar ki, dogry amal bolsa. O-da Kuran näme diýýär? Liyes'eles sadikine an sidkihim. Kyýamat gün bir güni ki, dogrulyň dogruçylygyndan soraljak. Dogry edipdirsiňmi? Gel, sen şu dogryň kimden çürim etdiň? Şuny soraljak ertir kyýamat gün. Sen egri eden bolsaň, sen näme diýip muny etdiň diýip sorarka, sen egri edipdirsiň-de. Wagty bir adam egri iş edenden sonra oňa sorag ýok ýani. Dogry ýürek bolsa dogry etjek adam. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir waka tarif etdi. Ertir kıyamet günü başda üç neferden hesap alynacak. Hemme adamlar üşügüli. Adam aleyhisselamdan ta ahyr noktaya kıyamet. Ynsajan hemme kişi üşügüli. Başdan hemme kişi gözleşip oty hesap kitap başlanacak. Pygamber aleyhisselam şefaati bilen Nebi aleyhisselamın dogasynyň berekedine, vasıtalarynyň bereketine kıyamet günü hesap-kitap başlajak. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, Awwal başdan üç neferden hesap alynjak. Bir kary Kurany öwredipdir, bir şehit şehit bolupdyr, bir sahy sahyçylyk edipdir. Her gaýsyny Allah Teala öwe getirjek. Gel öwe näme etdiň? Näme etdiň? Näme etdiň? Şehit aýtjak, men şeýle-şeýle ganym dökdüm. Seň ýoluňda öldüm. Sahy aýtjak, men seň ýolunda harç etdim, garyby gözledim, gasary gözledim, ýetimi gözledim, metjit saldym. Kary men Kuran öwretdim, ha, gürrüň berdim, diýanat aýtdym. Allah üçüsine ýüzlenip aýtjak diýer. Juda-juda. Ýalan alýarsyň, eý şehit. Sen-ä halka batyr diýdirjek bolup gitdiň meýdana. Sen-de şu zady öldüň, dünýede saňa şehit diýdiler. Sen batyr diýdirjek bolduň, saňa batyr diýdiler. Seni sahy-da alýarsyň, sen-de sahy diýdirjek bolup harç etdiň. Seni kary-da alýarsyň, dilewar diýdirjek bolup okydyň, okytdyň. Ha, saňa, siziň maksadyňyza ýetdiňiz. Üçüsini-de Hudaý saklasyn, düňderilip, başy jähenneme oklanjak. Şu Kuranyň aýtýany, Liýes'eles-sadiqine an sidqihim. Dogrulyň dogruçylygyndan soraljak. Dogry etdiňmi, gel, namaz okydyň, şehit bolduň, sadaka berdiň, ha, Kuran öwretdiň, gel, kim üçin etdiň? Nämeden çürim etdiň? Allah razy bolsun diýip etdiňmi, halkdan çürim etdiň? Dogrulyň dogruçylygyndan soraljak. Summa letus'alunne ýewme izin anin naim. Ertir kyýamat güni şu berlen nygmatdan soraljak. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýtýar, ökje-ökjeden gymyldamaka dört zatdan soralar. Malyň nirden getirdiň, niräk sarp etdiň? Ömrüňi niräk sarp etdiň? Jawanyňy niräk sarp etdiň? Ylmyňy nirden okydyň, niräk sarp etdiň? Dört zat. Ökje-ökjeden gymyldamaka soraljak. Ýöne niýetiň dogry bolsa bolar, ýüregiň dogry bolsa bolar. Ýok, dogry bolmaly bolar ýürek. Ýürek dogry bolar, dogry eder, Şu dogrulykdan soraljak. Eden işiň egri bolsa, ol egrilikden soraljak ýa musulman dogan. Bu günki gün bir gürrüňi biz inşallah açyklamaly boldy. Elbetde muň hakynda ulamalar elhamdülillah şu ýakynlykda aýaga galgyly. Aýatyň hakynda, aýat tutmaklygyň hakynda musulman doganlarym şu günki gün biziň aramyzda kän bir ýalňyşlyklar bar. Aýat tutulýar, emma mütäessifana şerigata görä däl. Harjy-harajat edilýär, sadaka berilýär, emma bu-da mütäessifana nagadar ýerde şerigata görä däl. Şuň hakynda biraz biz bir gürrüň edeýli diýdik. Belkem Allah musulman doganlar düşünişip-de öňki alyp barýan tertibini dogrulasynlar. Sadaka bermekligiň gawulygynda hiç kim gürrüň ýok. Meselullezine ýunfikune fi sebilillah. Allah diýýär, ol adamlaryň mallarynyň mesaly, Ki Allaň ýoluna harç etýärler, Allah razy bolsun diýip harç etýärler, yslama, dina, diýanata, garyp-gasara, metjide, köprä berip, Allaň ýoluna harç etýärler, olaň mesaly, kemeseli habbe bir dänäň mesaly, enbetet seb'a senabil, şe bir däne ýedi däne gögertýär diýýär, ýedi däne hoşa. Fi kulli sunbeletin mi'etu habbe, her hoşada 100 däne bar. Wallahu yudaifu limen ýeşe, Allah Taala her kim yhlasyna görä artdyrjak. Ýagny seň Allah bir tümeniňi kem-ez-kem 10 etjek, ony balagyň 700 etjek, ony 7000 etjek, yhlasyňa görä artdyrjak. Sadaka bermeklik bir Allah Taalanyň ýolunda beter bir gowy zat. Pygamber sallam näme diýýär? Enfik unfik aleýke diýýär. Sen Allahyň ýolunda harç et, saňa-da harç ediler. Sen Allahyň ýolunda ber, saňa-da beriler. Sen Hudaýyň ýoluna bermeklik bilen azaljakýa diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar enfiku mimma razaknakum harç ediň ol bir mallary ki biz size berdik. Biz size ryzk edip beren zatlarymyzdan Allahyň ýoluna harç ediň. Infagy fi sebilillah ediň. Min kabli en ýe'tiye ýewmun la beý'un fihi we la hulletun we la şefa'a. Ol bir günden öňçä harç ediň ki, ol bir güni ki, kyýamat güni siziň başyňyza bar. Kyýamat güni şeýle bir güni ki, onda alyp-satmak ýok, dostluk ýok, syparyş ýok bir-biriňe. Şol günden öňçä Allah Tagala harç ediň diýýär. Şol gün gelmäkä Allah Taala harç ediň diýipdir. Pes musulman doganlarym, Allaň ýoluna harç etmeklik, sadaka bermeklik bu bir zat ki Kuranyň dessur berýän zat. Om haýsy sadaka gawy? Munda Pygamber aleyhissalatu vesselamdan sorapdyrlar. Ýa Resulullah, eýýus sadakati afzal? Haýsy bir sadaka ýa Resulullah gawy diýip soraldy diýe. Onda Pygamber aýtdy diýe, Haýsy sadaka ýa Resulullah sogaby kärräk? En tasaddaka we ente sahihun şahihun tahşal fakr diýdi. Pygamber sallam ol bir sadaka afzal ki sen janyň sag, keýfiň kök, baýmaklyga umydyň bar, garyplykdan-da gorkýarsyň. Şol sadakaň hemme sadakadan sogaby kärräk diýdi. Emma diýdi, sen beýdama diýdi. Ve la tumil hatta iza balagatil hulkum. O janyň karkara gelip ýaş ulalşypdyr indi. Özün barahim öre äkidi bilenak. Oňa baryp daha men palan malym palana, palan malym palana beriň. Oňa ýetämesin bir wagt diýýär-de. Şon ýaşyň ulalşypdyr, janyň karkara gelenden soňra sen oňa muňa bermek gerek ýa ony diýýär. Oň diýýär, onuň özi diýýär, onuňky munuňky boldy diýýär. Ýene Pygamber aýtýar, La ýetesaddakal mer'u fi hali haýatihi bi derhemin. Adamzat öz jany sag, keýfi kök bolup durka, sadaka bermeklik, bir derhem sadaka bermeklik 100 derhemden gowrak. Ol bir sadakadan ki, öljek bolup ýatan wagtynda barahym 100 däne derhem barahym sadaka berýär diýip. Janyň sag, keýfiň kök bolup durka sadaka berseň, birje derhem berseň 100 derheme degjek. Emma jan karkara gelip, ol ahyr demde men onym oňa berewerin, munym oňa berewerin, ony metjide berewerin, muny hüjrä berewerin. Olam Allah kabul etsin. Ýöne ol ýüzden bir boljak. Janyň sagka berseň, biriň ýüz boljak inşallah taala. Otam şo taýda musulman doganlarym, sadaka bir beter gawy zat. Muňa hiç kim bir inkary ýok. Emma mutäessifana biziň aramyzda şi tutulýan aýat. Inälekem üçünde nagadar harç edilýär, ýedisi, kyrky, aýy, ýüzi, ýyly. Musulman doganlarym, gynansak-da, şi berilýän sadakalar şerigata görä däl. Şunda men sap-sada aýdaýyn. Şunda ýarym rýal sogap ýok. Ne berýäne sogap bar, ne iýýäne sogap bar, ne ölä sogap bar, ne dirä sogap bar. Musulman doganym şunda ýarym rýal sogap ýok. O näme diýip sogap ýok? Çünki şerigat şuny aýtmapdyr. Şerigata görä däl sadaka bermeklik inşallah men muň hakynda gawy edip açyklap aýdyp bereýin. Ýöne umuman wagty şu gürrüňler agzalanda Biz ele aýtýarlar, siz yhtilaf oklaýarsyňyz. Ýa musulman dogan yhtilaf oklamak gürrüň däl. Elhamdülillah bu gürrüňe Allah Taala rahmet etsin. Bajan Ahun Taksir rahmetullahi aleyh kötüň ulakan ulamasy. Jemaat tebligiň başlygydy mantagada. Ulakan başlyklarynyň biri. Hudaýyň bendesi Allah rahmet etsin, ýatan ýeri ýagşy bolsun, por nur bolsun. Zenanysy aýrylanda şu Hudaýyň bendesi başlady şuny. Aýaty üç gün tutmaly. Türkmen sazda bu welwele bolmasam, o bula aýaty da aýyrjak indi bula. Aýat-da tutmaly däl diýerin bula. Ey musulman dogan, bize näme ýetýär? Bula şu kitabyň aýtýanyny aýdypdyr. Onsoň şu taýda musulman dogan, şu aýaty äsli bolmaly bir tertibi bar şuň. Şerigata görä şuny tutmaly. Oň şu gürrüňler agzalaňda, umuman aýdan yhtilaf döretýäň, yhtilafy gürrüň agzaýarsyň, falan etýäň musulman dogan, äsli gürrüň enjam wezife. Dogryny aýtmak ulamalaryň wezipesi. Pygamber sallallahu aýdypdyr-da, "Iza zaharal bid'u wal fitanu we subbat ashabi." Her wagt ki fitneler zahir bolsa, bidgatlar, dinde ýok zatlar zahir bolsa, meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň ýaranlaryny sewse, alym hakkany ylmyn aşkar etsin diýipdir. Hakkany alym bolsaň ylmyň aşkar etmeli. Men hakka diýeniň hakkany diýeniň peýdasy ýok. Hakkany bolsaň gelip zatlar haky aýdylmaly. Bedgatçy diýmeli. Dogry däl şu diýmeli. Günä şu diýip aýdylmaly şolar. Eger şeýtmese näme? Alym hakkany aýtmasa, onda perişdeleň, Allah Taalanyň perişdeleriniň, ynsyjynyň lanaty şeýle bir ulamak bolar. Allah Taala şoň farzyny-da kabul etmez, nefilini-de kabul etmez diýipdir. Onsoň biz-ä şi Pygamber salamyň şu forum aýdan keplerinden gorkup şu zatlary agzaýas dogry. Biz öz gaýgymyzy özümize, siz etseňiz özüňiz, etmeseňiz öz eliňiz. Ol biz size bir Bu bolmaýar zorumyz ýetip duranok, biz zorumyz ýetse öz hanabadamyza zorumyz ýetjek. Töweregimize zorumyz ýetenak. Biz bilen şuny aýtmak. Ondan sonra biz şu nesli aýandadan beter umydy bar. Ha, nesli aýandadan. Geljekki nesilden şu 40 ýaşdan etek diýip aýdaýyn. 40 ýaşdan göňden kän hantama ýok, erkeginden-de heleýinden-de. Awwal käsesi dogry bolmasa, Öňde dos oglan biri aýtýar-da, şu 40 ýaşdan göňleň käsesi gyşyk şoň diýýär. Guýýaň diýýär, duranak diýýär, çykyp gitýär diýýär. Kän hantamamyz ýok dogrusy ýaşululardan. Ba içinde gözi agyr ýaly awwal düşünipdir, indi dogry düşünýär. Şu 40 ýaşa çenli dogry düşünmedik adam indi-de şuň düşünmesi kyn şuň. Biziň umydybarym şu nesli aýanda şu jawan oglanlar şu aýdyljak gürrüňleri düşünip şu geljekde şu bir inşallah taala bir şu zatlar ýörýär diýen bize bir umyt bar. Bu adynda bular kabul eder, etmez. Biz şeýle bir umydwarymyz-da ýok dogrusy. Enjam wezipe. Ondan soň musulman doganym, sadaka diýip baryp iýeňde bula logmaň gürrüňi. Logmaň bolanda bula garna girýär. Garna girende-de muny gelip-de bu bilen doga etmeli. Oňam dogada Pygamberimiz aýdypdyr, bir adamyň garnyna haram logma girse, 40 gün şuň okaýan namazy-da kabul boljakkä, we 40 gün şuň dogasy-da kabul boljakkä, namazy boýundan sowuljak kim? We namazyň kabul sogaby boljakkä. Sadakasy kabul bolsun, eden dogasy kabul boljakkä diýýär. Otam şo taýdan marahym, şu bir ulakam bir gürrüň ýaly. Sadaka hiç kimiň müňkürçiligi ýok-da. Sadaka bir berilmeli zat. Ýaňy ola Kuran aýdyp dur, sadakany kim inkar edip biljek? Emma şu berilýän sadakala, sadaka diýip berilýär, şu sadaka diýýär şu. Muna öllen üçin bir zyýafat tutulýar. Muňa mordahari diýýär farsi dilinde. Mordeperesti diýip aýdylýar şuňa farsi dilinde. Otam şu taýdan marahym musulman doganym, şu dogry zat däl şu ýani. Ondan sonra da siz ýene bir zat derňäň ýöne. Şu biz şu gürrüňleri agzaýas, şu biziň öz nebsimize ters. Ýani men Amanullah ahun ýolmeke şu gürrüňi aýdyp otyryn, şu meň özüme ters şu. Ýani biziň öz nebsimize ters şu. Şon şu forum sadaka baranda bizi aňrybaş sylaýarlar. Ol düýpde oturtýarlar, hafyz gelipdir, ahun gelipdir diýip. Tuýuň gawusy, hurşuň gawusy, nuşabaň gawusy, hemme zadyň gawusy biziň öňümizde. Awwal başdan-da sylag edip biziň öňümize getirip berýärler. Onsuz-da bar. Ahyrda turjak bolup beren ondan 5000 tümen me ahunjan. Hiç kime kök etmänjek utanmasyn diýip, jübjüňe salyp goýberýärler. Emma musulman doganym şu dogry däl. Sadaka biz müňkürçiligimiz ýok ha. Sadaka bermeli zat kim. Emma şu sadaka däl musulman doganym. Muňa diýýärler taamy meýit, ölüň taamy. Ölüň taamy diýen näme? Inäle kim şu aýy, gyrky, ýüzi, ýyly bişirip berýär-de. Şu şerigatda şu suratynda bermeklik dogry. Näme suratda dogry? Muny aýdaýly. Näme suratda dogry? Näme suratda dogrulygyny men inşallah kitapdan Hanefi mezhebiň muteber-muteber kitaplaryndan inşallah men şu gürrüňi size açyklap bereýin. Aýat tutmaklygyň musulman dogan tertibi näcede? Inälekem bir musulmanyň öýüne aýat düşende Şerigatyň söýýäni, halaýany şi. Dessur beripdir şerigat şoňa. Mustahap zat, etseň sogaby bar. Biriniň öýüne aýat düşüpdir. Şol öýde bir gün ot ýakdyrmaly däl, biz hemsaýasy, dogan-gardaşy. Musybat düşüpdir daşlara. Ne iýmäni bilýär bile, ne içmäni bilýär. Ene ölüpdir, ata ölüpdir, dogan ölüpdir. Ýaşajyk oglanjyk ölüpdir. Şu bir gün şolaň öýlerine ot ýakdyrmaly däl, mustahap, etseň sogap zat, etmäniň günäsi ýok. Şolaň iýjek-içjegini biz bermeli. Kitabyň aýtýany şi. Emma bu wagt näjire bolagly? Bu wagt tersine bolagly. Olaň özi musybat. Indi üç günde, ýedi günde näçe million harç, bu-da özüne ulakan bir musybat. Sogap hantama musulmanlygyň bunda sogap-da ýok. Näme diýip? Şony şerigat kitap aýdypdyr, şu öliň ähline bişirip bermeli. Ilelekem we la ba'se en yasluha li ehlil meyyiti ta'amen yub'asu bihi ileyhim. Hiç bir irat ýok. Şol öliň eýelerine taam bişirip-de bermeklik diýipdir. Emma adamlara taam bişirmeklik dogry däl diýipdir. Hanefi mezhebiň inälekem El-Mugni Kitabyl Jenaiz jeldi dört sefeýi çarsyz sizdäsinde sap-sap şuny aýdypdyr musulman doganym. Ve la yubahu ittihadu ziýafeti inde selaseti eýýam. Üç gün aýat tutýan men, ýedi gün aýat tutýan men diýip zyýafat bermeklik dogry däl. O näme diýip? Li'enne ziýafe ýuttahadu inde surur. Bu taam bermeklik, iýdirmeklik, içdirmek bilen toýuň gürrüňi diýýär. Toýda berilýän zat, hoşlukda berilýän zat, narahatyda bir berilmeklik bu şerigatyň dessury däl diýýär. Ondan soňra inälekem bir gün iýdirdiň, içdirdiň, ondan soňra üç gün aýat tutmaklyga ijaza bar. Üç gün aýat tutmaklyga ijaza bar diýýäni, ýagny üç gün şol hanabady meýit Öz öýünde bolup, gelen adamlaryň öňünde oturyp-da barahym, taňryýalka bermeklige ejaza bar. Üç gün aýat tutmaklyga ejaza bar diýende, üç gün gelip, hawa, öýlän nahar bermeli, agşamda şam bermeli diýen gürrüň ýok. Ýok, o jüre gürrüň ýok. Belki üç gün aýat tutmaklyga ejaza bar. Ne nahar bar şunda, ne şam bar, sada ýöne aýat tutmaklyk gürrüň bar. O-da nirde gelipdir, ýänekem, Reddul Muhtarda. Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby Metlebun fi kerahiýeti zyýafe min ehlil beýt. Şu aýtjak metlebim, hä, zyýafat bermeklik, mymançylyk bermekligiň mekrulygy, haramyň bäri başyndan gözläp duranlygy kimden? Min ehlil meýit, hanybadaýy meýitden. We la ba'se lil julusi leha eý lit ta'ziýe ila selaseti eýýam. Hiç bir irat ýok, üç gün aýat aljak diýip otur. diýipdir. Emma taam bermeklik näme? Ol mekruh tährimi haramyň bäri başyndan gözläp duran zat diýipdir, Hudaý saklasyn. Ondan soňra aýat-da berjek bolaňda, Gelip-de barahym, aýat berdiň, häkim gelip oturmalysyň ýanynda, ýarym sagat, bir sagat ýok. Gel akanam aýat berip, ýüzüň ak bolsun, Allah kowan dört-bäş dagy güýmenip, çalamjak turup gidilmeli zatçy. Kitabyň aýtşyna görä. Ondan soňra-da aýada men geljek diýip kitapda gelşi, bir gün bellemeli däl, bu gün üçüdir, bu gün bäşidir, bu gün ýedisidir, bu gün kyrkydyr, ýok. Aslyn halan wagtyň gelamaly. Hetmin-de bar ahim gelip aýat bermeli diýen gürrüň ýok. Telefon ursaň-da bolar, SMS etseň-de bolar. Şu zatlaryň hiç haýsynyň bir belli bir gaýda guýudaty şerigatda ýok ki palan etmeli. Bir zatlar ikimiz özümizden dogrulapdyr, üç gün hetmin barmalydyr. Bu gün çadyr ýykyljakdyr. Ýok musulman dogan. Aýada näçe tarap barmaly? Ine muny aýdyp beýin. Aýada birçe tarap barmaly. Aýada näçe tarap barmaly? Birçe tarap barmaly. Bir tarap aýat bardyň, ikilenji tarap barmak näme? Ikilenji tarap Olakam bir günäkärçilikçi. Kimiň aýtýan gürrüň? Inälekem Reddul Muhtar, Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby. Salatul Jenaza, Kitaby Salatul Jenaza, Baby Salatul Jenazada Jildi şiş sefeýe silsede nebel heştinde Imam Azam rahmetullahi aleyhiň fetwasyny aýtýar. La ýenbagi limen azza merreten en yuazziye merreten uhra. Dogry däl bir adam ýeke bir tarap aýat beripdir. Ýamaşjadan aýat bermeklik dogry däl. Kimiň kefi? Dogruja Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz beren fetwa. Biziň mezhep başymyzda şi. Ýaşaýjyň gürrüň däl-de, ýaşaýjyň aýdyp beren gürrüň kändir. Gadymdan gelýän ýol bardyr. Gadymdan gelýän ýol şu Ymam Azamdan gadymragy ýok şuň bize. Olar pygambaryň ýaranlaryny görüpdir, pygambaryň özi gören ýalak bize şerigaty düzüp beripdir-de şo. Şondan gadymsy ýok musulman dogan. Bärdäkiler ýöne bir bärden bir dörän ýol ýöne. Onam suratynda Wagtyky biri ölýär, dünýeden gaýtýar, oňam ony näme etmeli bolýar? Terek etmeli bolýar. Terekäniň hakynda men şu wagt bir zat aýdaýyn şu arada. Umumy musulmançylykda türkmençileň arasynda zenanalaň hakynda zulum bolýar. Berlen hak. Bir form zorlap razy eden ýalak razy edilýär. Erkege do beraber, heleýe ýek beraber, şerigat taksim edipdir berilmeli şi. Enäň oglan goşagy bolsa sekizden bir, her gaýsynyň öz bir tertibi bar, oglan şo bir enäňki, doganyňky, her gaýsynyň özüne görä şerigatda halatlary bar. Otam ştada musulman doganym, umuman türkmençilikde görülýär, gyz aýal doganlary bir forum ýüze galdyryp, Enä bir kep aýtdyryp, dogan bir kakmanak bir kep aýdyp, o ýene bir zat kep aýdyp, aýal-ogullar razy eden kişi bolýarlar. Diline razy men diýip alany bilen, eger ýürekden razy bolmasa, seni erkek dogana şu haram zat şu. Şuny almaklygyň, iýmekligiň, mesrep etmekligiň. Tybe nefs bolmaly diýýär Kuran. Kuran ýürekden, ýürekden razy bolmaly diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem wagty biriniň maly halal boljak bolsa, tibi nefs bolmaly, kamyl ýürekden şol razy bolmaly diýipdir. Emma bu taýda bir ýüze galan ýalak etde barahym, men razy diýip aýdany bilen mundan razyçylyk tapyljak däl. Elbetde ýüze öwe gelse, çyndan men razy diýse, waganda razy bolsa, onda almakda irat ýok. Ýöne ştada Bir gürrüň bar ýöne. Aýal doganlar eger geçmeli bolsa, erkek dogan gelip öz hakyndan başga doganyna geçmeli bolsa, şony şerigata görä gözde ýerden bolsun, telekdudan bolsun, puldan bolsun, her bir zatdan bolsun şony kamyl täwil bermelime. 4 million saňa ýetdi aýal dogan, bu 4 million saňa ýetdi, erkek oglanyňky falança, Felek dur falanyňky me seňki senet-de seňki, ýer bolsa bölüp inälekem şundan şeýläk hudut seňki, şuň hemmesi belli edilip täwil berilmeli, ondan soňra bagyşlajak bolsa bagyşlamaly. Ýöne täwil berilmän ýöne oturan ýerinden bagyşladym diýmekliginiň şuň şerigatda erzişi ýok. Eger ertir gün ýamaşadan bir narahatçylyk bolup aljak diýse şol aýal dogan bolsun şu erkek dogan bolsun aljak bolsa başarýar şu zady. Berjekmiň bermeli kamyl. Bagyşlajakmyň Alandan soňra, täwil alandan soňram bagyşlanmaly. Ýöne oturan ýerinde palan ýer seňki, palan gorra ýer seňki, palança million aýallygyň saňa ýetdi, o-da saňa ýetdi, bu-da saňa ýetdi. Sen indi geçjekmi sen palany? Men geçdim, täwil alman geçdim diýeniň şerigatda şuň ýarym bile erzişi ýok. Hetmin şolary gerekli ki, täwil berilmeli, ondan soňra şolar razy edilmeli. Ondan soňra şola bagyşlamaly. Ýogsam bolmaýan zat şu şerigatda. Hä, indi şada bir gürrüň bar. Hawa, sadaka berjekmiň? Ölüň hakynda. Ölüňe sadaka berjek bolsaň, beribermeli. Ýöne aý-gün bellemeli däl. Köprä bermeli, metjide bermeli, ýere bermeli, ýurda bermeli. Oglan-uşak ölejek bolsa, oňa bermeli. Ýetim saklap duran bolsa, oňa bermeli. Aradaý dogry tuw tapdyrman bolsa, oňa bermeli. Näme berseň beribermeli. Bergili bolsa oňa bermeli. Musulman doganym, munda hiç bir kynçylyk ýok. Emma şu tertibiki biziň aramyzda ýörüpdir. Bi şerigatyň tersi. O näme diýip? Şoň kitap ýaňy aýtda, hanawady meýite bişirip bermeli, o-da birçe gün. Hanawady meýitiň gelip-de barahym ýa dogan-gardaşynyň gelen adamlara nahar-aý alaweriň adamlar sadakadyr. Sadaka däşi. Haramyň bäri başyndan gözläp duran zatçy. Günä şu biziň iýip duran zadymyz. O mundan näme sogap bolmaz musulman doganlar. Şu bir gaty bir ýalňyşlyk. Berjek bolsaň beriber, emma aý gün bellemeli däl ýöne. Bir adam ölende dört zat gerek bolýar şol adamyň hakynda. Awal başdan muny gawulyk bilen israf etmän, tebzir etmän, bir baý-da diýmän, garyp-da diýmäni bellije alynýan köfün bar. Köfün alyp-da köfünläp gabrystana tabşyrmaly. Ikilenjiden şol adamyň bergilerini bermeli. Näçe bergisi bar şoň. Bergisinden artanyndan soňra bir zat artypdyr. Inälekem wesýet eden bolsa şo galanyň üçden birini wesýetini ýörtmeli. Ondan soňramda galsa bir zat oglan-uşagyna muny şerigata görä paýlap bermeli. Şu arada bir ýalňyşlyk bar, elbetde bi ýalňyşlyk ahun mollaň üstünden bolup dur ýöne. Galaçylara näme ahun molla tabyk. Dini ýykjak-da biz, düzjek-de biz. Din ulamalaň üstünden düzülýär, ulamalaň üstünden bozulýar şu. Bozjak-da biz, düzjek-de biz şuny. Başga adam ýok şuny. Ahunly ulamalaň agzy bir bolsa, dogryny aýdyp dursa adamlar düzeljek. Ýok ulamalaň özi egrelse, Herçe begendet, nemek iş mizanen. Waý beruzike nemek begendet diýýär. Bir zat porsisa muňa duz urmaly muňa. Indi duz porsisa näme bolmaly? Indi hemme zat porsymeli bolýar-da. Ulamala milletiň duzy şula. Ulamala aýdyp durmaly, diýip durmaly. Ulamala musulman ulama doganlam. Biziň aramyzda bir ýalňyşlyk bar. Umuman agzaňda aý wahhabiýetiň ysy gelýär mundan diýmäňiz-de bar. Wahhabiýet diýen zat bizde ýok. Ýigrenýän zadymyz şi. Ýürekden ýokuş görýän zadymyz şi. Nälekem ýazan kitabymda-da şu wahhabiýetiň hakynda ýazdym. Weblagym Hafiz Ýolmaz internetden onda görjek bolsaň bu wahhabiýetiň hakynda biz mesaller şeýle ýazdyk. Şu Hanefi mezhepde dowr iskat diýip bir zat bar. Dowr iskat diýip näme diýerler? Umumy musulman dogan size gabatdan gulak asyň. Size şuny düşündireýin men. Dowr iskat diýip bir zat bar. Bir adam ölýär. Ölende müň başyna bir sürü bergileri galypdyr Hudaýa. Namazy geçipdir. Arazasy geçipdir. Keffara bolupdyr boýnuna. Bir sürü zatlar boýnuna galypdyr. Indi şuny bermeli. Ölen adam wesýet etmeli. Etmesi şu. Wesýet etmeli men keffaram bardyr. Baş fiträm bardyr. Şuny bereweriň. Ondan ferezendi ki bar ahim. Bir baý adam ölüpdir. Keffaresi palança wagt namaz okymapdyr. Elbetde namaz ki Imam Muhammed rahmetullahi aleyh umyt edenine görä belki mundan kefaresi kabul edilsin, muňky-da berilýär. Arazasyndan ýene bir zadyndan bilmän kak bilmän bir kakdyryp adam öldüripdir, bir zatdan kefareli zatlar şuň boýnuna galypdyr. Ozam ştada şerigat gelýär, şuň kefaresini bermeli edipdir. Ne yaparım? Gelýär 10 million şul adamyň puly galypdyr. Keffarasy näçe bolupdyr? 3 million bolupdyr. Baý adamyň keffarasyny şu garybyň hakyda şu 3 milliony eltip garyplara täwil bermeli. Me falanyň keffarasy şu seň hakyň şu. Garybyň haky şu. Emma bir adam bolýar indi garyp adam ölüpdir. Beter baranda dämişdik. Gelipdir, näçe pul galypdyr? 3 million özünden pul galypdyr. Emma müň başyna düşen baş fitredir, aňydyr fidýeleri 5 million bolupdyr. Ozam ştadyna 2 million ýetmändu. Ştada şerigat Ymam Muhammed rahmetullahi aleýh aýdypdyr ki, bir ýol goýupdyrlar şu Hanefi mezhebiň ulamalar. Bir ýol goýupdyrlar. Umyt bar Allah kabul etsin diýipdirler. Wajyp ýa farz ýa bir zat-da däl. Umyt bar Allah kabul etsin diýipdirler. Näme etýärler? Getirýärler çyndan bir garyp, bir däne, iki däne, on däne garyp oturtýarlar, bir däne gelýärler, inäle kim ýaňky garybyň 3 million puly bar-da. Bergisi näçe bolupdyr indi 5 bitiresi? 5 million diýdik, şeý dämi? Şol 2 millionyň kemini dogrulajak bolup, näme etýärler? Şol garyba berýärler, me wally şu falanyň baş fitri, baş fitri fidýesi zady keffarasynyňky şu seňki. Garyby kamyl şuny bermeli. O garypdy öz gewni bilen ýamaşjadan şony şu weresä bagyşlaýar. Ölen adama zat bagyşlap bolmaýar, ol-a gidipdir bu dünýeden. Weresä bagyşlaýar. Ýamaşjadan bu adamlar şuny aldym-berdim etýärler. Kalben, kamylen, küllen, jesmen we ruhan şuňa bermeli. Otam ştada ulamaly umyt be Allah şunda kabul etsin diýipdirler. Emma mütäessifana biziň aramyzda näme edilýär? Bu garypdyr, baýdyr, barandadyr, ýokdur. Hiç zat bilen işleri ýok. Kim etýär şu ulamaly etýär şuny. Düzjekdi biz, bojakdy biz diýdim aýaňa. Bir topar ulamala, muhalyf kän ulamala bar biziň aramyzda. Şuňa muhalyf aralarynda eden hakydem, dogry dälini bilýärler. Aýtýan-da bar beýle şeýle, emma aýtmaýan kän ýöne. Oňam gelýän ölüpdir, baýdyr, asan garypdyr, hiç tapyp iş ýok. Getir. Kim näme getirme bilýäňmi? Palan gelniň gyzylyny getir. Baba, şu meýitiň malyndan bolmaly bula. Palan gelniň gyzyly meýite näme repti bar? Palanyň galla maşyn siwijini al-da gel. Maşyn baý şu meýitiňki bolmaly-da. Meň maşynymyň siwiji ölä näme peýdasy meger öliňkimi o? Getirýärler hum oturan kimin garypmy garyp däl belli däl bize. Meh, berdim saňa. 80 ýyl muny binamaz etýärler. Asyl namaz okymadyk ýalak, bir gün araza tutmadyk ýalak, bir ulakan töhmetdir şu bir musulman ölüp giden adama ulakan töhmet şu. Baba şu namaz okaýan adam, jymgadan galmaýan adam, metjitden galmaýan adam, belli-belli başbitre galypdyrmy boýnuna? Ho galan bolsa baranda adamyň malyndan bermeli halka. Garybyň haka, seň hakyň däl kim o, sen muny aldym berdim diýip sawar ýalak. O garyp bolsa-da bar garybyň başbitren sen ýaňky fidýeler galypdyr berjekmiň çyndan garyp getirmeli, çyndan garyba bermeli. Hatda ulamalar aýdypdyr, şu garyba hatda nisap mygdar mal berseň, Zekat berer mygdarça bir şu kadar mal garyba berseň, şuň boýnuna haç farz bolýar diýipdir. Git haja gitmek şuň boýnuna farz bolýarmyş dady. Şuny çyndan bermeli, hak etmeli. Ýöne ýerine aldym, berdim. Aldym, berdim. Musulman dogan. Inelekem fetwa kitapdan okyp bereýin. Mufti Tagi Hafizahullanyň dädesi Mufti Şefi rahmetullahi aleyh Jawahirül Fiqhde jildi 1 sefeyi 387 şu meseläni aýtýar. Muny elbetde terjimesini men okyp berýän, farsysyny. Der kitap haý fiqh. Şu ýanky dogry sykatyň hakynda aýdylýar. Şu dogry däl suratyň hakynda. Dogry suratyna hiç kimiň muşkili ýok yani. Der kitap haý fiqh hemçün Ad-Durrul Muhtar Ha, Şami we gaýry tesrih şody ki ez şeraiti sihhati iskat. Iskat diýilýär şuňa. Dogry iskat diýip aýdylýar. Ýeki in est ki be şahsi ki pul dade mişewet ura bi durusti malike muhtaran garar dehen. Şundan şu garyba bermeli. Ki her nu teserrufi der her jaýy ki behat ana mesref kunet. Garybyň ygtyýary alyp turup gitse hiç kim muňa zat diýip bilmeýär. Intor nemaşet ki ba ýek dest girefte we badesi diger bermigerdanet. Zira in ýek emeli bihude ist. Çenan ki emruze hile ki, şu reweşi ki şuňa hile diýilýär. Hile diýen şerigatda allamak däl-de bir rah kel rahkar diýip aýtdygy. Çenan ki anjam migeret ne eta konende, ýani berýän terefi girende ra maliki sahibi ygtyýar midanet. We ne girende çenin tesewwur idaret ki pul reside bi desti u der mulk ihtiyar we karar girefti. Belki du se nefer cem şude mal mezkur ra ba hem migerdanen we terigi ýatşudyr enjam midan we goman mikunan ki ma hakkı meýete ada nemudim. Ha o da ölü, ölen adamyň o binamazilerini biz dogurladyk, fidýelerini dogurladyk. We tamam mesuliyet haý hud feragat ýaftim. Biz de şerigatyň diýenini etdik. Der sureti ki ez innemeli bihude ne sevabi be meyyet mireser, ne öläşiň sogaby bar we ne keffare fidye we enjam mişebet we enjam dehende inkar günahkar es. Gaty günäkär şu. Kim şu? Ne lekem ahun şu. Ahun gaty günäkär şu zadyr. Müteessifana şu zatlar dogry suratynda edilen. Etjek bolsaň öň şeraýetine görä we ine lekem Darul Ifta Ehlül Gulumy goşdy Sarawanna Şuň hakynda beren fetwasy şeýle. Inälekem soraýarlar, şu näpurun dogry iskat, näpurun näjire. Aýtýar, der mezkur budan iskat der kutuby fykhy hiç kune şübhe wujud edar. Biziň fykhy kitaplarymyzda şu mesele gelipdir. Ýöne diýe, şeraýaty bar diýe, mahfi ýerde bolmaly diýipdir. Uly iliň arasynda bolmaly däl. O näme diýip? Jawan oglan gelipdi, özi iki aýagy bilen menden sorady, iki aýak öz dili bilen sorady. Ama Allahun şi ben bir çadyra bardyk. Ahunla aldym, berdim, aldym, berdim. Soramda hemmesinden de bir namazyndan, arazasyndan, bilmeýän zekatyndan, bilmeýän fidyesinden hemmesinden muny boşatdylar goýardylar. Beýtme bolsa biz amal edip bermeliler, muny hemmesini saplap goýdular muny diýýär. Jawan oglan galat fikriýe düşügli. Umumy musulmanyň edilmeli gürrüň däl diýýär kitapda geliş. Ha mahfiýany we gabatda edilmeli. O da kimiň hakynda? Garybyň hakynda babaşy. Baýyň hakynda däl. Baýyňkyny ber-de, seň jübiňden çykjak däl. Ber garybyň hakyny ber babajan. Ýöne aldym berdim meň maşynymyň swijinden saňa şu ýatan ölen näme peýdasy bar ahyr. Musulman dogan bir şerigata görä şuny etmeliler. Garybyň hakyny sen ahun gelip şerigata görä etmän garybyň hakyny iýersiň. Şerigata görä bolman ýöne aldym berdim edip ma, baýyň malyndan garybyň hakyny bermeýärsiň. Erte kyýamat güni näme jogap bermeli şoňa? Allahdan gorkmaly hakykatda. Ondan sonra da Eger, hä, um, mekan umumyda bolmaly däl. Wesýet eden bolmaly. Wesýet etmese weresäň boýnuna däl. Oturýan garyp çyndan garyp bolmaly diýipdir. Berlen adama-da çyndan berilmeli diýipdir. Ýöne aldym berdim, aldym berdim den musulman dogan şu şerigatyň aýtýan zady däl. Otam. Şupar musulman doganlar. Dogrusy kasam etmeli bolsa şerigata görä etmeli. Emma aýadyň hakynda ýamaşadan aýadyň gürrüňine gireýli. Biz awal eşitýärdik dogrusy. Şu wagtda belli-belli adamlar aýtýar. Awal diýe biri ölende derrew laryň gapysy gulplanýarmyşdyk. Ha. Laryň gapysy gulplanýarmyşdyk. Ondan soňra barsyna-da iýmerlemişdik. Awala naharyň üstünden barmarlamışdyk. Nahar pişirmelimişdik küllen. Bir wagtda baranlaryna-da iýmerlemişdik. Eger iýäse-de bir wagt ýüze galyp, şoň duzjagazyny dadyp, çykaryp agzyndan ýuwutman kenarda goýarmyşdyk. Ýa agzyna salman ýakasyna oklap goýberermişdi diýýär. Şu olakanlaň aýtýan gürrüňi şu. Ine Lekem Rahim biziň aramyzda Iki geplense, aý, gadymdan gelýän ýol bolar. Gadym ýol, gadym ýol, musulman dogan, gadymy şyň Allaň aýdany, pygambaryň aýdany, Ymam Azamyň aýdany, şu mezhebiň ulamalarynyň gürrüňi şy. Ýöne falan tagsyr bilen aýdany bilen falan tagsyryň etýän işi kän. Ine, lekim äkiz çekdirmeklik haram. Falan tagsyryň öýüne barýaň, ho, äkiz dolduryp goýupdyr. Äkiz dogry bolýarmysa? Pygamber salamyň hadysy, Innallaha la yedhulu la yedhulul malaika ferişteler girmeýär. Beýten ol bir öýi ki fihi suratun ew kelbun. Her bir öýdeki jandaryň äkizi bolsa, it bolsa ferişte girmeýär diýipdir. Falan tagsyryň ehtiramy jaýynda. Çün falan tagsyr şu haramy edip du. Falan tagsyra biz öwlüýa diýip aýtýas. Ne yaparym öwlüýa şi? Haram etýä. Metjide salypdyrlar şoňa ekizlerini. Haram da näme? Falan tagsyr eden bilen dogry boljak ýa kim? Düýn öňňiläki bir ýerden sorapdy. Ama Allahu namährem bilen elleşmek nädire diýe. Men näme diýýän sen diýdim men. Sen ne näme diýýän näme diýe? Namährem bilen elleşmek näme? Men baba sen soraň öz jogap da sen diýdim. Namährem bilen elleşmek näme diýýäniň näme diýdim. Mähreme elleşmeklik halal bolýar. Namährem ýene haram diýip aýtdyk-da diýdim men. Namähreme elleşmek haram da näme? O falan tagsyr elleşýär-de, falan tagsyr ýalňyşyp elleşýär. Iştiba edip ýerine elleşýär. Falan tagsyr dyzba-dyz oturyp gyzlara gürrüň, ders berýär, iştiba edip ders berýär. Pygambaryň Kuran aýtýar, gel Kurana näme? Kuran we iza sa'altumuhunna mata'a. Eý musulmanlar, eý imanly adamlar, sahabalara aýdypdyr haşyn Allah Taala. Sahabalar ýaly ýüregi dogry adam ýok. Aňyrbaş ýürek dogry şola. We iza sa'altumuhunna mata'a, eý pygambaryň ýaranlary, pygambaryň heleýlerinden bir zat sorasaňyz, fes'aluhunna min wara'i hijab, perdäň yzyndan soraň diýipdir. Nireden soramaly? Perdäň yzyndan soraň diýipdir. Pygambaryň ýaranlaryna, pygambaryň heleýlerine şeý diýipdir. Bu däl ki men ýüregim dogry diýip-de bara hem sen halan işe geljek bolsaň. Palan tagsyr heleýlere elleşýär, palan tagsyryň etýän işiň hakynda ýalňyş. Otam şo taýda musulman dogan, Gadym ýol, gadym ýol. Şu gadym ýol diýilýän zat, şu Allah Taalanyň aýdany, Pygamber Aleyhissalatu vesselamyň aýdany, Hanefi mezhebiň ulamalarynyň aýdany. Ölülere sadaka berjek bolsaň, ölä sadaka bermek hiç kim müňkürçiligi ýok. Meni berme, nälekin metjit bejerip dur-da. Ber şuňa 1 million sen. Ölüňden çürim ber sen şuňa. Metjide barma almaly bolsa, men diläp almaly munuň sesmany. Ölä sadaka ho dökän saçan gelin şunda dogry. Ekber jüjä dönügli. Musulman dogan şu dogry däl. Bir soragda başlady ýöne. Ne porum bolýa şu zatdyr onda bolapdyr onda hi. Nirden tapylypdyr onda? Kitapda ýok bolsa, şerigatda ýok bolsa, onda näjire bolup bolaýýar şi? Näjire bolup bolýan eleti şu musulman dogan. Biziň aramyzda bir ýalňyşlyklar bar. Şu bizi betbagtyýa salagly. Gaty bir günäkärçilige salagly. Biziň belanysbet köplenç hüjrelerimizde diýäýin. Hemmesinde däl, muhlis-muhlis hüjrelerde bar içinde. Köplenç hüjreler, biziň hüjrelerimiz karhana ahunsazy bolugly. Ahun bejerýärler. Öten ýyl ýaly şu gapdaldaky obada 4 nefer ahun etdiler. Biri öz dili bilen aýtdyr, men ýyla bir tün hüjrä barýan. Ýyla Bir tüň hüjrä barýan. Biz tanýarys şolary. Ýelimini alyp satyp gezip ýa, mal alyp satýa, ondan soňra onda derýada işläp gezip ýa, kör top sogan satyp gezip ýa. Ahun molla işlemesin, işlesin biz bilen işimiz ýok. Ýöne gürrüň şunda, şul adamda hüjräň adamsy, hüjrä baranak, ýyla bir barýa, iki barýa. A sen okaýanak dogrusyla. 4 ýyl, 5 ýyl okypdyr, gidipdir, ola. Bazarda işläp palanjan gel. Sen ahun bol. Musulman dogan hiç bir ahun molla bir dil ýetirmek gürrüň ýok. Emma şul adamda gelýär ahun bolýar, ine pygambaryň täji başynda bir gara geýimde ölünçä inelek bu da fetwa bermän durýarsyň. Bilenak dogryny sen aýdanak. Geldidiň barýar sen. Sen dogryny da bilenak, egrini de bilenak. Ne yapalım bilmeli. Okuyam aptıra gözüňe döneýin. Şula olsam biziň aramyzda betbagty döretdi. Bulardan ne görseň daha soralypdy. Kimden soralmaly bir dine diýaneti bir bilýän adam. Bir şerigatdan kelle çykarýan adam, ylmyna bir amal etýän adamy soramaly. Şu biziň başymyza betbagtlyk getirir. Şu bedgatlaň, şu günäkärçilikler ki biziň aramyzda sogap bolupdy. Sogap diýip edilýär. Şuň sebäbi musulman doganlarym şu zatlar. Ýene bir sebäbi bar. O-da şu, ahun mollanyň et, kemçilik etmekligi. Arada bir jawan oglan soraýar-da, Näporum şu zatlar sen kitapda ýok diýýäň, şerigatda ýok diýýäň, näporum onda döräpdir şi? Men diýdim, mesaly zendesi şu wagt bar diýdim. Şahydam ýoksuň, şu wagtda bolup dur diýdim. Şu wagtda biziň ulamalarymyz, owal başdan men, edip duran kemçiligim bar. Şu sebäpden jamada bir zat ýoň bolup dur. Erteki günde bar ahim şi. Erteki günde nelekem şirewal edama tapsa, gidiberse, nesli aýanda fikr eder şuňa dinmika diýip. Nesli aýanda fikr edýär şuňa diýanatmyka diýip. Näçe tane mesal urýan özi? Eýdi Gadir-Hum tutýarlar. Gadir-Hum ähli sünnetde ýok zat. Gadir-Hum diýip, eýt diýip kabul etmeklik, ýagny Hazreti Ebu Bekr, Hazreti Omar, Hazreti Osman Hezreti Alyň hakyny iýipdir diýip aýtdygyň şy. Dine hyýanat edipdir diýip aýtdygyň şy. Eýde Gadir Hum tutýarlar. Talha Zubeýriň hakynda film bejerýär. Hezreti Aýşaň hakynda film bejerilýär. Imam Jabir ibn Hayyan diýip Hezreti Imam Azam rahmetullahi hakynda film bejerilýär. Hiç kim ses çykanak. Awal başda ne men. Gorkýan. Nämeden gorkýan? Janymdan gorkýan. Abraýymdan gorkýan. Malymdan gorkýan. Oglan-uşakdan gorkýan. Mugyýetymdan gorkýan. Aýdamak. Aýtmaýaň hop, indi ilerki filmde görnüp dur, mejalisde tutulyp dur, tutulyp dur, tutulyp dur. Ýene 20 ýyldan nesli aýanda näme? O, Gadyry hom ähli sünnetde bar zat-ow. Diýiljek gürrüň daşy. Şu zatda-da musulman doganym süperim bolupdyr şi. Kitapda ýok zat owal. Ýedi asyl kitapda etmeli diýen gürrüň ýok. Gelipdir, ýüze galypdyr, kepden gaçypdyr, gürrüňden gaçypdyr, ýaýaň kelak bazarda işläp ýören bir ahun edip goýberipdirler. Fetwa berip goýberipdir, inälekem edilipdir, edilipdir, edilipdir. Haky bilýän adamlar, ulamalar-da, olar-da bar ahym bir forum kepden gürrüňden gaçyp aýtmapdyrlar. Inälekem özüne jüdägene şerigat, o, bile gadym ýoly üýtgetjek bolýar. Ýa musulman dogan, gadym ýoly üýtgetjek bolamzak. Kitapda ýok gürrüň. Şu betbagt ile şu forum öwe gelýär. Şony düşündirjek bolýan şada. Inälekem öze sorajak bolsaň soraň. Taýjan ahun rahmetullahi aleýh, gadym ulamaý Buhara. Ölmezden owal ölmäkä aýdyp aýdyp gidipdir. Inälekem oglanlar bar şada. Häzir gün şemşini aýtyp gezip ýör. Ine hem Ýazja ahun, Besirabat, gadym sallah. Heniz elhamdülillah öz diri. Muhammet ahun rahmetullahi aleyhiň ogly. Muhammet ahun diýip beren adamlar gadym Buharaň ulamalary. Häzir gün şem aýdyp gezip ýörler. Dogry däşi diýerler. Olara näme diýerler? Siz wahhabisiz diýerler. Wahhabi de olar dogry gadym Buharaň ýoluny aýdyp dur size. Ýa nälekem barahim Aşa ahun Nemani rahmetullahi aleyh. Kadyr Hajy Nemani gadym men dos oglanym. Ýaşuly adam. Kadyr hajyň öz agzyndan eşitdim. Atam Aşyr ahun rahmetullahi maňa aýtdy diýýär. Kadyr jan, ölmel-ä ölmelidir, öňünçä bir wagtda men gidäsem, meň yzymdan toý tutama-ha balam diýipdi. Däde, toý tutma näme bolýar? Onda şi üçi diýýär, ýüzi diýýär, kyrky diýýär, aýy diýýär, ýyly diýýär, berama-ha şuny diýipdi diýýär. Näme edeýin? Bir garybyň eline, ýetimiň eline metjitden çyn bir on müň tümen, 5000 tümen bas, şo maňa geler, seň bu sadakaň gelmer maňa diýip aýtdy diýýär. Musulman, gadym ulamalaryň ýoly şi. Talaýahun tagsyr. Hafizahullah. Ha şu günde biri dost oglan murduklaryn biri zeň urdy. Ony özüm soradym diýýär Talaýahun tagsyrdan. Tagsyr şu zatlar barmy şu? Kitapda barmy şu? Aý balam bu zatlar ýok. Ahunla beýtdi şeýtdi bir ýol hulasa gowşaklyk etdik. Bir ýol döredi gaýtdy. Indi de muny aýryp bolman ýa men ýuwaş-ýuwaş aýyrmasaň hulasa bu şerigatda ýok zat diýip aýtdy diýýär. Ýa häli şunda bolsaň radioda da Beýle şeýle gürrüňler şuň hakynda aýdylyp dur elhamdülillah. Oň şu taýda musulman doganym şu zatlar şerigatda ýok zatçy. Sadaka hiç kim müňkürçiligi ýokda. Berjek bolsaň beribermeli. Emma şerigatda ýok zat yani. Arada da bir sor jedelkeşler de bar. Hudaý saklasyn jedelkeşden. Adamlar arada bir sürü ulamalar bar. Şu pygambaryň täji başynda imanym ýansa ýansyn, jedelim ýanmasyn diýip duran adamlar bar. Ine şu ýolbars alýanyň özünde. Adyny tutup bermäýin men ýa. Özi men sofy diýýär. Pir diýipdir, men pirçiligimde aldym diýýär. Bir gün men tutdy bir. Hüjre, iki däne gadym hüjrämiz bardy, iki däne hüjre. Gişe dalaş ýol çykýardy. Ýolbars alýançylar bilýärdi. Bu elhamdülillah ony olakan etdiler. Olakan metjit saldylar, juma metjit saldylar. Çykyp barýarkam tutdy meni. Hawa gel. Hawa sen nirden geldiň? Nirden okyp geldiň? Ýok, okyp gelen ýok, tatyl men Türkiýä gitdim. Awalla umydym bar sakgal goýmaklyk. Bu taýda muny okydym, okymadym diýýär, ýöne şu gadym bir molla, sen haýsy jamatyň adamsy, ýa haýsy jamatyň adamsy, biz şu ahun molla, biz hiç jamatyň adamsy däl. Jamat tebligiň hakynda näme diýýäň? Men jamat teblige gidib-ä göremek, ýöne gawy görýän, teleke gürrüň aýdan akla. Om ahyr beýle şeýle, men diýdim, tagsyr sen diýdim, beýdip durma-da diýdim. Men-ä ýaş adam diýdim. Men şo wagtda men bolasa işi 25, 26 ýaş. Şondan kän däl. Sen sora, men jogap bereýin saňa diýdim. Ýalňyş bolsa dogrulan-da bizde gürrüň ýok. Biz şu ýaş başymyzda gezip ýörüs, biz nämäň yzynda? Onda ýok diýdi. Sen ýüregiňdäkini aýtýaň bilemak men diýdi. Men tagsyr bagyşla diýdim. Ha men otagym batda, ýekeje açar bar meň elimde. Gireli meň otagyma diýdim. Ýolma Salyýanyň hüjresiniň gürrüňi. Gireli meň hüjräme diýdim. Sen sora, men elimi goýaýyn Kuranyň üstüne. Gasam içeýin şu Kurany. Ýüregimdäkini aýtýarlar. Indi näme diýen diýdim. Keplänak, demini alanak. Ýamaçadan diýdim. Gireli seň hüjräňe diýdim. Gapdaljygynda öz hüjresi bar. Gireli seň hüjräňe. Men sežde edeýin, maňlaýymy goýaýyn Kuranyň üstüne. Sen sora, şu ýatan ýerimde men sora, jogap bereýin seňe. Gasam içeýin şu ýatan ýerimde Kurany diýdim. Maňlaýymda Kuranyň üstünde. Indi näme diýýäň? Keplemeýär. Men ahyr diýdim, tagsyr diýdim, sen şuny söýseň-de men diniň tebligini etjek, söýmeseň-de diniň tebligini etjek diýip gaýtdy. Ine älekem şu. Jedelkeş adam şu. Adam jedelkeş bolmasyn. Pygambaryň täjini başynda goýup, Gasam içeýin men sen näme diýýäň, aýtjak gürrüň bolsa aýda. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh aýtýan şeýerleri bar. Şularyň hakynda şuny okyp bereýin. Hudaý saklasyn şu forumlardan. Pygamberin täjini başynda goýup, dini ýykan, diýanaty ýykan, şu biziň şu forum ahun adyny alan adamlar, ýoham ulamalaryň gadamy biziň gözümizden sürme. Ulama bolsun, ulamaý hakkany bolsun. Magtymguly şahyr rahmetullahi aleyh näme diýýär? Bir para sofylar sofy men diýer, soramazlar, zalymlar taamyn iýer. Taam meýit boldy, bolmady, oňa parh edip duranak. Bize ýagşy kişi diýsinler diýer. At dakmasalar bolýar özüne. Her işikde halka gura başlady. Näçe gomrah özüni işan atandyr. Men palan işanyň agtygy, palan işanyň agtyglygy saňa näme peýdasy bar? Doga berýän diýip heleý bilen erkana perde ýok, girip dur, çykyp dur mal-garaňky ýaly. Şon sen palan işanyň agtygy. Dogry bolýar mamşyr iş. Näçe işan özün gumrah, ha, näçe gumrah özün işan atandyr. Imanyny goýup hoza satandyr. Boýny ýogynlar muryt tutandyr. Ýalan söz imanyn aldy ýaralar. Haýyr işleri taşlap bet iş eýländen, dost bolup dostundan syryn gizländen, Hudaýy undup ýalan sözländen 80-90 ýaşan arwat ýagşydyr. Alymlar ylmyna amal etmedi. Kuran okyp manysyna ýetmedi. Ile aýdyp özi birin tutmady. Penhan ilden günä kyldy ýaralylar. Çagyrylan ýere bar, otur-da turma. Çagyrylmadyk ýere barma, görünme. Utanmaz adam dek süýrenip ýörme. Buýrulmagan işi edeýji bolma. Buýrulmadyk iş-de şu närahyň. Aýy, kyrky, ýüzi Magtymguly şahyr rahmetullahyň aýdan zady şu. Bedgaty edeýji bolma diýýär. Bedgat diýýärler musulmanlaryň özi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu bedgaty gaty ýamanlapdyr şu. Men amile amelen feleýse aleyhi emruna fehuve reddun. Her kim bir iş etse, ki biziň dessurymyz şoňa bolmasa şol merdut zat diýipdir. Her kim iş etsin. Bedgat diýenleri günäň ady dä. Bedgat diýenleri bir binamazy dä, bihijaby dä. Bedgat diýenleri bir ogurçylyň ady dä. Bedgat diýenleri bir sogap suratynda bolup gelýär şu. Din, diýanat bolup gelýär şu. Adamlar şoňa din, diýanatmyka diýýär. Ine häleken şeýtan bir wagt aýtdy diýýär, şeýtanyň nökerleri şeýtanyň ýanyna geldi diýýär. Muny Pygamber salam aýdypdyr hadysynda. Şeýtanyň nökerleri geldi diýýär, aý adamzadyň oglanlary bizi biçäre etdiler diýdi. Näme boldy? Bizä bulara günä etdirýär. Günä etdirýär, bular toba etýärler. Toba etse-de Allah bagyşlaýar. Biriniň hakyny iýipdir, toba etýär, baryp hakyny berýär, bagyşlaýar. Günä edipdir, toba etýär, Allah bagyşlaýar. Şeýtan näme diýdi? Gaýgy etmäň diýdi. Ýakynlykda bir jemaat dörejek. Günä etjekler sogap bilip etjekler diýdi. Günä etjekler sogap bilip etjekler. Bir günä etse, sogap bilip etse toba edermi? Hiç wagt toba etjek ýa-da. Inelekem bir günähi ki, bir bidgaty ki, ştada bidgat bolup gelip du, zahyren sogap bolup gelip du, Şu ölä bişirilýän tagam. We Allah Teala Kuranda şuny aýtýar, Kul in kuntum tuhibbunallah. Aýt eý Resuly Huda şu ummatyňa. Eger siz Allany gawarýan bolsaňyz, Yslamy gawarýan bolsaňyz, Kurany gawarýan bolsaňyz, kyýamatdan umydyňyz bolsa, jennetden umydyňyz bolsa, fettebiuni. Meni Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem yzyna düşüň diýipdir Allah Teala. Allah Teala Kuranda elam etýär, siz eger Allah bilen muhabbetiňiz bolsa, pygamberiň yzyna düşüň. Pygamber salamyň zenanasy aýrylypdyr, oglan uşak aýrylypdyr, ýarany alyp aýrylypdyr, aýat tutmapdyr şeýle. Sahabalaryň dogan-gardaşy aýrylypdyr, aýat tutmapdyrlar. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň wagtynda bolupdyr şu zatlar, aýat tutmapdyrlar. Şu surat musulman dogan şu tertip biziň aramyzda ýok zatçy. Ohm şo taýdan sadaka bermeli, Allaň aýdanyna görä, pygambaryň tertibine görä. Sadaka bermeli, şerigatyň aýtýanyna görä. Wagty kibara hem al ynsan Allah Tagalaň aýdanyna görä bolmasa, pygamberiň diýenine görä bolmasa, gürrüň şoň üstündeki Hudaý şony kabul etmeýär. Oda Kuran näme diýýär? Felýahzarillezine yuhalifun an emrihi Pes gorksun ol bir adamlary ki muhalifet etýärler Resulullanyň sünnetinden en tusibahum fitnetun ki şolaň başyna bir fitne geler. Olar ki pygamberiň desturyna muhalifet etýärler. Pygamberiň tertibinden çykýarlar. Şolar gorksun diýýär Allah Tagala ki, şolaryň başyna bir fitne geler, bir azaby geler, ew ýu'azzibahum bi'azabin elim, ýa bir azaby derdnak bilen bir gaty azap bilen şo Allah Tagala näme eder diýýär? Azap berer diýýär. Otam şo taýdan ma bedgat diýip zynak diýilenak, bedgat diýip şerapharyýa diýilenak, bedgat diýip ekerduna diýilenak, bedgat diýip tamdyra jaza diýilenak, bedgat diýip zahyran din bolup gelýär, sogap diýip edilýär. Şoňa mütäessifana bedgat diýip aýdylýar. Ki Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şony gaty ýokuş görüpdir we gaty şoň hakynda aýdypdyr ýani. Inälekem Kuranda sap-sap bir gürrüň aýtýar. Ýa eýýühellezine amenu. Eý iman getiren adamlar, etiullah, Allahyň aýdanyna görä boluň. We etiur rasul, pygamberiň aýdanyna görä boluň. We la tubtilu a'malakum, amallaryňyzy batyl etmäň diýip. Sure Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýy sesesinde şu gürrüň gelýär. Allahyň aýdanyna görä, pygamberiň aýdanyna görä boluň. Amallaňyzy batyl etmäň. Näme diýdik, baba sen Allaňa kabul etdirsiň, alyp barýan tertibiň Allaha görä bolmasa, pygambaryň tertibine görä bolmasa, Alla diýýär, amallaňyzy batyl etmäň diýýär. Namaz okaýaň, namaz okaýaň, pygambaryň tertibinde bolmaly. Ertir namaz iki rekat sünnet, bar dört rekat sünnet okaýsaň bolarmy? Araza men tutjak diýip, gün dogandan soňra arazaňy başlasaň bolarmy? Araza men tutjak diýip, aýt gün araza tutup bolarmy? Gurbanlyk men çaljak diýip, aýt namaz okulýan ýerde aýt namaz okulmak gurbanlyk çalyp bolarmy? Bolmaýar. Aýt namaz bir gowy zat, araza bir gowy zat, gurbanlyk bir gowy zat. Şerigata görä bolmaly. Şerigatyň aýtýanyna görä bolmaly. Emma wagty ki şerigata görä bolmasa, şu zatlar musulman dogan hiç wagtda kabul bolmaýar. Onuň şada bir gürrüň de bar ýene. Näme diýip, sadaka dogry. Aý gün bellemek dogry däl. Mundan sadaja aýdyp bilen bolýar. Şerigatda iki form ybadat bar. Namazyň wagty belli, azanyň wagty belli, her zadyň bir wagty belli. Wagty belli ybadatlar bar, wagty belli däl ybadatlar bar. Wagty belli ybadaty wagtynda etmeli. Azanyň wagty bar-da. Daň atmaka bir azan çekse, söýmä sow hemmesi dälipdir diýerler. Gün dogandan soňra bir azan çekse bilýäň, azana gawzat diýip. Hemme adamlar höý, höý, näme boldy saňa? Däl diýdiňmi? Edip beren näme? Azan çyksyn, gowy zat. Azanyň wagty bar-da. Pes wagty belli ybadaty wagtynda etmeli. Namazyň wagty bar, wagtynda okymaly. Emma bir sürü ybadatlar bar, wagty belli däl. Şoňa wagt kesmeli däl. Sadaka biri şoň. Sadakaň wagty ýok. Şerigat wagt belli etmäpdir. Sen indi gelip şerigatyň wagt bellemedik zadyna wagt belleseň, Şerigat şuňa günä diýip aýtýar. Şuňa bedgat diýip aýtýar. Şuňa haram diýip aýtýar, şuňa najaýyz diýip aýtýar musulman doganym. Hom bu da bir häli şu taýdan şerigat taýdan hokmy şeýle. Ondan sonra gereýli Hanefi mezhebiniň kitaplaryny men okyp bereýin. Kişi taamy meýitiň ölä pişirilýän taam ki taam meýit diýip aýdylýar. Şuň hokmy näme Hanefi mezhepde? Inälekem wede Ibn Humam rahmetullahi aleyh Hanefi mezhebiň Fethul Kadir, Şerh Hedaýa, Faslun fid defn, Jildi ýyk, Sefeý çarşyda hepde gazetesinde, Teb'i Mesrde aýtýar, We ýukrahu ittihadu ziýafeti minet-taam min ehlil meýit. Mekruh görüldi. Ehli meýitiň tarapyndan, dogan-gardaşynyň tarapyndan, hä, näme etmeklik, taam bermeklik. Mekruh diýdigi näme? Haramyň bär başyndan gözläp dur diýip aýtdy. Kimiň gürrüňi? Wehabiliň gürrüňi, ýok, Hanefi mezhebiň gürrüňleri. Ine, Fetawaý Gazyhanda-da Şu gürrüň gelýär. We ýukrahu ittihadu ziýafe fi eýýamil musibe. Musybat günleri gelip-de bara hem zyýafat bermeklik, nahar berip dökän-saçan etmeklik, şu bir mekruh zat diýipdir. Emma diýipdir, we in ittahaza taamen lil fukara. Hä, ölüme haýyr bolsun diýip, peýda bolsun diýip, öýde bir nahar bişirip, ol obaň o çetinde bir garyp bar, ýa bir hüjrä eltip bişirip berseň, hä, bunda bir irat ýok diýipdir ýöne. Onsoň şu taýda musulman doganlam, Şu zatlar bir zatlar ýeke şerigata görä şu zatlar etmeli. We ajip de bir zat bar, Kur'anda Allahyň aýdany pygamberiň aýdany bilen deň gelýär. Ýani wede Kur'anda Allah Taala näçe zady bile getirýär. Yuti'un Allaha we rasulahu. Allahyň diýenini etýärler, pygamberiň diýenini etýärler. Yu'minuna billahi we rasulihi. Allaha iman getirýärler, pygamberiň de e, iman getirýärler. Ýa eýýuhellezine amenu atiullaha we atiur rasul. Allahyň diýenini ediň, pygamberiň diýenini ediň. Allah Taala şu iki zady bile getirýär. Muhalyfatynda da şeýle. We men ýuşaqiqillaha we rasulahu. Her kim Allaha muhalyfat etse, pygambere muhalyfat etse. Ve men yuhadidillaha ve rasulehu her kim Allah bilen elamy jeň etse, pygamber bilen elamy jeň etse, muhalyf etse diýip aýtdygy. Yekfurun Allaha ve rasulehu Allah Taala kufr etse, pygambere naşükür etse, kufr etse diýip aýtdygy. Osam şo taýdan marahym musulman doganym, her kim Allahny razy etjek bolsa, şehetmin marahym pygamberiň aýdanyna görä bolmaly. Şerigatyň aýdanyna görä bolmaly. Eger barahym şu günki gün şi şyň edilýän harçlar dogry ýere harç edilse, inälekem 7 günde näçe million harç bolýar. Inälekem gül ýaljak oglanlarymyz bar, mekdep okydyldy diýär şu wagt. O ýyldan o ýyl 9 aý, 12 aý mekdep okytsaň bolýar, gawy bername bilen. Bir mekdebi 1 million bilen, 2 million bilen ýörtseň bolýar. Bir mekdep ýörtjek bolsaň, şuňa inälekem sen bir ussat tutmaly, bir muhlas ussat. Aýyljagyny bermeli, oglanlary teşwigi almaly, orduwa gitmeli, jeşin tutmaly. Äjip bir gawy-gawy suratlara şol harç etseň bolýar musulman dogan. Hüjremiz abat boljak, metjitler abat boljak. Babajan sen şu 7 günde näçe million harç etýäň? Sen bir göze tohum içinde ölülmän ýeren fesada çekip duran jawan oglanma. Bir de eneň ataň haýryndan çynym şuňa. Ölülmän ýeren barahym oglanma ýa jehizedini tapman duran gyz oglanma ýa öz harjyny tapman duran danyş şu oglanma. Şuňa meňzeş musulman doganym. Beri bermeli zatlar eger barahym bagan bir dogry niýet adamda bolsa. Bir näçe mowzu muhim de galdy. Ki onda inşallah tala aýdaýly we gürrüňi tökedeýli ki wagt hem azaldy. Aýat bermekniň hukmy näme musulman dogan? Aýat bermekniň hukmy mustahap. Ýani berseň sogap. Bermäniň muny günäkärçilik ýok. Zenanalara aýat bermeklik Reddul Muhtar Hanefi mezhebiň mu'teber kitaby. Zenana jamatyň aýat bermekligi dogry däl. Familiýa desse evveliň bolsa, ýa dogruja aýal doganyň bolsa, bir ejekesi, daýzasy bileje gelip otursa. Şähetde şaýat gunjaýyş bolsun, men muny tahkyk etmek bolýar. Emma zenana obadan hürde hür, sürde sür, ýör palan ýerde aýat bolupdyr. Zenana jamatyň kitapda gelişine görä aýal doganlar, zenana jamatyň aýat bermekligi dogry däl. Ondan sonra da zenana jamatyň içinde umuman başga bir ýalňyşlyk başlada. Pygamber aleyhisselamyň näçe hadysini men şu hakynda okyp bereýin. Gaty bir ýalňyşlyk türkmençilikde erkekleriň arasynda bolupdy. Zenanlaryň arasynda bolupdy. O da näme aglamaklyk. Adam başyňa musibat düşende narahat bolýarsyň, göz ýaş etýärsiň. Narahat boljagyň gürrüň ýok, her kim narahat bolýar. Emma gygyryp aglamaklyk şu bir şerigatyň bir asyl bir söýýän zady. Aglamakda nämeden çürim bolagly? Biri bolsa indi agam bir jydamany, ýüregine sygmany gaty aglasa, belkem Allah şuny tutmasyn. Emma ýok bu zatlar däl, bu bu zatlar göz üçin aglanýar. Olar eken, umuman elhamdülillah biziň obamyzda aýrylyp bardy bu ulamalaryň tedbirleri bilen. Adamlar gitýär, adamyny gömüp gelýärler. Oňam sürde sür gelýärler hem şeýle. Gapyň agzynda durýarlar. Adamlar gelsin durbaşa görýän aý, näme etmeli? Etmeli iş belli. Ýalandan işte adamlar gyýyk çyga salmaly. Heý waý eý! Gygyryp başlaýar. O gözüňe dönen ýokarky owazda biri heý waý diýip başyna ojaň içine gaçypdyr. Gözüňe dönen. O bir de baryp diwara urupdyr, özüni saklap bilmän. Näme gözüni ýumýar-da bir döwlet? Näme üçin aglaýar? Şo palany aglamady diýdirmejek bolup aglaýar. Riýa etýär, göz üçin aglaýar. Hemma rahim, ýani wagan şu wagt aýatda edilýän işiň hemmesi riýadan üçin bolupdy. Berýän sadakasy göz üçin bolupdy, aglamasy göz üçin bolupdy. Pygamber aleyhisselam meň ummatym diýipdir. Bir wagtda Pygamber aleyhisselam Deccaldan gürrüň berdi diýýär. Sahabalar diýýär, "Eý Deccala gel-a diýip gidip bagyň arasyny gözledik diýýär. Pygamber aleyhisselam diýipdir, Deccaldan-da bir hatarnagrak zat bar size. Şondan gorkýan. Näme ýa Resulallah? Diýse, riýa diýipdir, göz üçin. Göz üçin bolmaklyk, göz üçin etmeklik, göz üçin sadaka bermeklik. Deccaldan-da hatarnagrak. O näme diýip? Deccala bir wagt gelse geljek, o gürrüň ýok geljegine. Sure Käfiň awalky 10 aýatyny okysaň, Pygamber sallam Allah Taala şoň berekedini seni saklajak diýipdir. Emma göz üçin sogap diýip duran zadyň million-million harjyň bilen ertir kyýamatda saňa baýsy şermendigi boljak. Ölüňe-de sogap boljak, özüňe-de sogap boljak. Ine alekem bolsa şuň hakynda Pygamber aleyhisselamyň aýdan zatlaryny bir närseni okyp bereýin. Hazreti Abdullah ibn Omar radıyallahu anh rivayet etýär. Sad ibn Ma'ubada radıyallahu anh bir meriçilik wagty diýär, şu taýda meriz boldy diýär. O hem fa'ten Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yauduhu. Pygamber aleyhisselam üç neferiň hemralygy bilen gelip diýär, Sad ibn Ubadany soramana geldi diýär. Ve dakhala aleyhi vecedehu fi gaşiyetin. Gelip gapydan girende görse üstü diýär, örtügli diýär. Pygamber sallam kad kuziýa aýryladymy diýdi diýär. Dünýeden gidädimi? Onda ýok ýa Resulallah, ölenak diýdi diýýär. Şonda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem rehmi inip, göz ýaş edip aglady diýýär. Ohm sahabalar gördüler diýýär, ýa Resulallah. Ha, hawa, sahabalar gördi, Pygamber sallallahu aglap dur, sahabalar da agladylar diýýär. Pygamber sallallahu diýýär, derrew nesihat berdi diýýär. Ala tesmeun, gulak asyň diýdi diýýär. Innallaha la yuazzibu bi dem'il ayn we la bi husnil kalb. Allah Taala Gözüň ýaşy bilen, ýüregiň narahatlygy bilen diýdi, Allatagala tutmaýar. Allatagala adama azap bermeýär. Allatagala adamy günä ýazmaýar. Göz ýaş etseň, kalban narahat bolsaň. Welakin ýuazzibu bihada we eşara ila lisanihi. Emma şi bilen Allatagala azap berýär. Dilden gyk-çyk etse, dilden näşükürlik çyksa, dili bilen ýok-ýok gürrüňler, şygyrlar aýdyp bara hem öliň ýüzünden özi goşgy goşsa, Pygamber sallam aýtdy diýýär, Allatagala şu derekli adama günä ýazjak we adamzada näme etjek diýdi? Azap berjek diýdi. Ewer hem ýa sabr etse, ha, sabr etse, inna lillahi we inna ileyhi rajiun diýse, gawulyk bilen sabr etse, oňa Allatagala sogap berjek. Ýene Abdullah ibn Mesud radiyallahu anhu aýtýar. Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, Leýse minna men darabel hudud. Men ummatymdan däl diýýär. Pygamber gulak asyn aýdýan kebin. Meň ummatymdan nä, ýöne adyňy Aýşe dakyp, Patma dakyp, Hatyja dakyp, Ebu Bekir dakyp, Omar dakyp, halka görä aglajak bolup barahym, halkyň gözüne görünjek bolup başagaý bolup ýarsyň? Pygamberiň aýtýanyna gulak as, Leýse minna, meň ummatymdan nä, men zarabel hudud, her kim ki ýüzüne ursa, we şakkal juýub, ýakasyny ýyrtsa, We da'a bi da'wil jahiliýe, jahiliýet, yslamdan gaýry zatlary etse, dinde ýok zatlary, gadym zamanda aglanarmyşyk yslamdan awwal. Şo zatlary geliň edeýliň, adamlar duraweriň, adamlar gelsin, aglamalydyr şu sada diýip adamlary aglasa, ýalandan göz ýaş edip-de barahym aglasa, Pygamber sallam aýtýar, meň ummatymdan däldir diýipdir, Hudaý saklasyn. Ýene Pygamber sallam aýtýar, Iza mata wuldu abdi Her wagtyky bir bendäň ogluny ölse, Allatagala öz perişdelerine aýdar diýýär, Kabaztum weledi abdi, Meň bendämiň oglanjygyň janyny aldyňyzmy? Perişdeden sorajak Allatagala. Onda perişdeler, Hawa, ýa Alla, aldyk. Onda ýüreginiň miwesini aldyňyzmy? Janyny aldyňyz? Hawa, aldyk. Onda meň bendäm näme diýdi diýip sorajak diýýär Allatagala. Onda hamedeke westerja. Hudaýa saňa şükür, berenini özüň, alanyny özüň. Westerja, inna lillah, biz Hudaý üçin Hudaýa öwrülip barjak. Gyk-çyg etmedi diýýär. Allah Taala diýýär, Ubnu lehu beýten fil jenne. Onda Pygamber Allah Taala diýýär, aýtdy diýýär, ki şol meň bendämi ki şuparym naraty etende gyk-çyg etmäpdir. Şoňa bir öý jennetde bejeriň we adyny-da şükür öýi dakyň diýdi diýýär. Şol ne musybat ýetişende näme etdi diýýär? Şükür etdi diýýär. Inäleken şi Pygamber aleyhisselamyň aýtýan kepleri. Inäleken Hazreti Aýşe radiyallahu anha aýtýar, Üç neferiň şehit bolanynyň habary geldi diýýär Pygamber sallallahu ýanyna. O hem diýýär, şondan diýýär, Pygamber sallallahu diýýär, Jelese yu'rafa fihi huzn. Pygamber sallallahu habar gelende narap bolup oturdy diýýär. Rawi aýtýar, men diýýär, gapyň deşiginden gözledim diýýär, bir adam geldi, ýa Resulullah, Jafar ibn Taýýar şehit boldy, zenanlar gaty gyýyk edip aglaýar. Pygamber sallallahu adam iberdi, bar goýsun diýip aýtdy. Goýdur şolar diýdi. Gitdi diýýär, ýene urup geldi, ýa Resulullah, goýanak. Bar aýt diýdi, ýa maşadan. Goýsun şolar diýdi. Iki tarap, üç tarap geldi Pygamber ahyr diýdi. Goşuň agyzlaryna gum tykmaly aham sen diýdi. Aglamasynlar şolar diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň şejere bir ýokuş görýän zady şu ýaly. Inälekem Mate Zeynep bint Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Zeynep Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň diýe gyzy aýryldy diýe. O hem diýe şundan diýe zenalady diýe aglamana durdy diýe. Hazreti Ömer radıyallahu anh gamsyz bilen diýe heleleň başyna baryp diýe Goýuň sesiňizi, aglamaň diýdi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mehlen ýa Ömer Ýa Omar diýdi, zat diýme zenanlar diýdi. Iýýäkunne we na'iqaş we na'iqaş şeýtan we na'iqaş şeýtan diýdi. Ýöne göz edip aglanyň aýby ýok. Şu şeýtanyň sesinden siz gorkuň diýdi. Şeýtanyň sesinden gaçyň. Ýagny gyýyk-çyg edip aglamasala günäsi ýok diýip aýtdy diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi. Soram diýdi. Mehme kana minel aýn. Her wagt ki gözden bolsa we minel kalb ýürekden gyň görüp-de göz ýaş etse, fe minallahi azza we cel we miner rahme. Bu Allah tarapdan, bu Allahyň söýýän zady, bu Hudaý Tagalaň rahmeti. We ma kana minel ýedi we minel lisan. Emma el wagty ki ele barsa, gursaga barsa, ýüze barsa, dile barsa, gyk-çyga barsa, aglamaklyga barsa, Pygamber sallam femine şeýtan, şu şeýtanyň etýän işi we şeýtanyň etdirýän işi diýdi. Ondan sonra ştada inälekem. Nebi aleýhissalam aýdypdyr, Allah Taala şeý diýip aýtýar, Ibnu Adem in sabarta wahtesebte inde sademetil ula. Eý adamzadyň ogly, şu aýat täze başyňa düşende, täze saňa musybat gelip ýetişende, täze öliň habary gelende, täze bir musybatyň habary gelende, şonda sabr etseň, sogap hantama bolup sabr etseň, lem ardi leke Sewaben dunel jenne. Saňa jennetden başga hiç bir zada men razy bolmaryn diýipdir. Ýani musulman doganlarym, şu aglamasyzlykda bize sogap bar. Bu zatlar näme üçin edilýär? Mutäessifana bu zatlar fagada fagat gözden üçin edilýär. Türkmençilikde ýene bir ýalňyşlyk bar, inälekem penşenbe gün, bu gün is güni ölüler gelip dur, zat etdi musulman dogan, şu kep bir ýalňyş kep. Bir ulakam bir günäkär, bir teleke bir agyda şu inälekem tefsiri Abedi, Abedi ahun tefsiri Sure-i Mu'minun, aýy set, Ynsan ölüp dünýäden gitse, ynsan bilen dünýäň arasynda nihaýatda möhkem diwar bardyr. Jesedi gabyrda bolar, ruhy barzah diýgen jaýda bolar. Öwrülip dünýä geljek ruh ýok. Ýöne bir ýalandan bir aýdylýan kep şu biziň aramyzda. Düşenbe gün gelip dur, penşenbe gün gelip dur, Dagaýgul ahbar diýen bir kitap bar. Kimiň ýazanlygy belli däl, näform ýazanlygy belli däl. Şu agyda küllem bir dogry däl. Bir milýan bir möjejik gygyrsa ejemiň ruhy gelip duran bolmaly. Ýok musulman dogan, ýalan gürrüň, ýalňyş gürrüň. Teleke agyda, günä agyda, ýalňyş agyda. Toba etmeli şu zatlardan. Onuň şu taýda musulman doganlarym. Başga-da bir näsane gürrüňler bar ki, ony bir aýtmana şeýle bir wagt bolmady. Allah Taala hemme kemçilikleri Hudaýa kabul etsin. Öliň taamyny iýmeklik dogry däl, iýmäýli. Bir wagtda barýarsyň, bir bir liwan suw berýärler, ýa çaý berýärler. Ony şu hätde içmeklige ejaza bar. Ýa bilmän bir däne hurma goýýar, bir zat goýýar. Hurma bu zatlar ki tertipde ýok. Bir liwan suw, bir liwan çaý içmeklige ejaza bar. Şu hätde. Eger çagyrsa hem barmaly däl. Ha musulman dogan dogry däl. Ýüze galyp barsaň da iýmeli däl. Aýdybilmejek-de bolsaň, şu zatlar edilmeli zat däl. Ýa görseň nälekem ölenden soňra wesýet etýär, men ölemden soňra ýedim tutaweriň, gyrkym tutaweriň, bir zat edeweriň, musulman dogan, şu zatlar hem dogry däl. Wesýet edipdir, eneň, ataň ýalňyşyp wesýet edipdir. Dogry zat däl şu zatlar. Allah Taala hemmämize towfyk bersin. Gataňrak aýdan bolsaň bagyşlaň musulman dogan, şu ýani wagan biziň aramyzda şu milliard milliard şuňa her ýylda harç bolýar. Eý kaşka bir dogry ýere harç bolsady. Türkmen sähra abat bolardy. Hüjreler abat bolar. Bir däne garyp galmardy Hudaý barýar. Bir däne öýlensiz oglan galmardy. Bir däne işsiz oglan galmardy. Biziň işimiz bolup dur göz üçin. Hudaýlyk göç ýitigli mütäsifan. Geleli Hudaý üçin bolaýly. Halyk ýabş halyga ýabşaýly halkdan el çekeli şerigata ters bolsa. Dine ýabşaýly ilden el çekeli dine ters bolsa. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.